Salam dostlar, gomyadaylarınız. Aycan gelmendir ha? Men häzir Aycan çağırıp gelen bolýarmy? Aycan! Gülcan gelmendir ha? Howduny men ýene 4 sana ýeň. Aycan! Vay, Gülcan näme? Aycan, näme etdiň? Bolla diýdi. Nämäni bolla diýin? Bor. Sen dostlarymyzla salamlaşdyňmy? Ýok. Salam dostlar. Aycan, sen sowgada taýýar gerek? Hawa bilen akdy. Men hemişe sowgadan taýýar. Ýok, sowgat almaga taýýarmy diýemok. Sen bugün goşga aýtjak diýdiň. Sen şoňa taýýarmy? Hawa, taýýar. Aýdyp bereyinmi? Hany başla. Balyk, ay balyk. Nämçin gumdan çykan. Aycan, azyjyk ýuwaşyrak aýdaý. Bor. Sen öz üsleşiňi aýt, men seni dinlejek. Balyk, ay balyk. Nämçin gumdan çykan. Men ýalňyş eşitdim öýken. Bor, sen täze aýdaý-da ýene-de. Balyk, ay balyk. Nämçin gumdan çykan. Sen gumdan diýer ekeniňe. Hawa, gum mara gum çägeler. Balyklar gumda ýaşanoga. Uy, ondan ýerde ýaşaýar. Balyklar suwda ýaşaýar. Düşündim. Bor. Sen başga goşu bilýärmi? Bilemoga. Sen ýaky gum diýen ýeriňi suw diýip aýdyp görani? Garaşany. Başladım. Balyk, ay balyk. Nämçin suwdan çykan. Suwda bir İyi näýtdi. Aycan, näme bolýar? İçim agyrýar. Saňa näme bolýa? Ajykdyňmy? Ajygamak. Sen ýerden bir zat iýdiňmi? Hawa, iýdim. 4 sany. Bir zat iýdim-de. Onda nämeden kem? Süýjidiň gerek? Ýok, iýmedim. Sen gelengden näşe ýerde bir zat bukýanlaý menden? Ýok, bukama. Hani ýokdur da süýş göreýin. Bu näme? Ay, süýjilerde. Aňarda da süýjileriň daşy bar. Olaram sen iýdiň gerek. Ay, şo iýenimiň daşy bolaýmasa? Bor, sen dogurjaň aýt. Näçe sany iýdiň? Süýjini. Birmi? Bäle. 2 sancak. 2mi? Bor. 4 san süýjidim. 4 sanymy? Şondan sen garnyň agyrýarda. Ýerle süýjiň, erçeligem ýesin gelmeýär. Sen erçelik iýýärmi? Ay, men düýnligem iýemok, erçeligem iýemok. Aycan, düýnlik diýip zat ýok-a? Şeýlemi? Hawa, men ýerden ejemiň taýýarlap goýan ýumurtgasyna iýmedim. Ejeňem gynananlar. Onda men indi hiç iýmeýinmi? Azajyk iýsäň bolýar. Ýerden akwa süýjin azajyk iýsem ajygarna. Ertelik iýmelip aýtdym-a, süýji iýmeler. Ýerde ertelik iýsem ajykmaýar. Gelkimiz ýarş edeli. Ertelikde näme iýmel hakynna? Bor, edeli. Bor, onda sen başla. Ýumurtga, gaýmak, ýumurtga, mesge, çörek, süt, peýnir. Ýumurtga. Sen diňe ýumurtga diýip durursyň da. Ýadyma düşen-ağa, sen öýde ýa tutup geldiň gerek? Ýok, men hemişe iýen zatdym sanadym. Menem hemişe ýerden sen aýdandan iýjek, ödeminlik gerek has pedal zat tapjak iýmeni. Aycan, ýene başga oýun oýnalymy? Bor, ýer oýnaly. Dur, ýene iki dostlarymyz bilen sawlaşaly. Bolýa. Sağ olun.